Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdyz. Baqiwi tarap yurdimizda qaytsa adalyklar we habarlarla tanıştıran watan habarlar gip işimizi başlayaq. Gip işimizin başında hormatly prezident bilen duw tarçy baqşy sazynlaryň arasyna geçirilýän çalsana baqşy beýleşigini jemleýiş tapgyryna izleri iýeren utlaw bilen tanış edýäs. Garaşdyz Sizi Türkmen Sanın Prezidentinin Türkmenin altın asıratlı bayrağını almak uğruna akı beyatleşin çeyeklerini duğu tarçı başla sazdan alın arasına geçirilen Çarsana Vahşi beyatleşinin cimleyici tapkarına katlaşmanı münafibetli Twitter'da mutlayan. Bir karar devletin tedi iyiyamının kalkınçta uğruna karaştas. Bakı ve Tarap Türkmen Sanını iyir meşverli devlet maksatnamaları üstlülüklü durmuşu geçirleyen. Yurdumuzun ähli ulgamlaryny yetilýän belen sepkitleri, gazanlyan uly üstünlikler mehriban watanymyzy tanalmad derejede özgördi. Garaşdyz. Kemişilik bir tarap Türkmenistanyň umumy adamlar bäkfitli öňe sürýän başlangyçlary dünýä bileleşigine giň goldawy bolup, yurdumuzun halkary awrayy hasam ýokurlanýa. Gadirli, ýaş, bagşy sazanlar. Garaşdyz yurdumuzun ähli ulgamlar bilen birlikde medeniýet ulgamyny da uly ösüşler gadanlyar.

Türkmenistan prezidentinin Türkmenin altın asratlı bayrağını almak uğruna akıbetleşin çiçeklerini Doğu Tarçı Bağışı Sazanlı'nın arasında geçirilen Çalsanı Bağışı Milli Aydım Sağsın otumuzu östürmeyi, Yaş Bağışı Sazanlıları yüze çıkarmayı, Olur Qollumağı Ulu Yardı Meriye. Bu Beyatleşin atışmağı istevildirilen Zihini Doğu Tarçı Bağışı Sazanlı'nın sanım yıl yıllın Türkmen halkının milli lideri Qahraman Arqadağımız ile devlet gelir wursatly şungur manımaz mulk kitabını Türkmen halkının asırların dowamını köp sanly aydymlary dördün güni. Her bir türkmenin qalbını aydym aytmağa, sad uralaryny salmağa bolan sevgiýiniň ýatynlygyny. Atawawlarymyzyň aydym saýsynyň otyny seýip, oňa hormat goýun nugyny parasatlyk bilen belläp geçýär. tta arkadaın pəxın payxatı len bellişi ali Turkmen xalqının qalbını Aydımsafs ounu sarpala qarayış bu ilkilmedi söyguva Turkmen ilə tutulyan tolu toylorrun beə güne uğurlin Aydımsafın ouma duğu tardarqacaın, Tydüm sallıışlı uadından dörəb, Xalqın rux qaatını örlibtir Äder döwürde yurdumuzda hemde daşary ýurtlarda geçilen medeni şäherlerde bagşylarymyzyň aýdyan zoş hully aýdymlary, sazandalarymyzyň çalýan şirin sazlary insan garwyna ýakшы duýgular içilip, göwünlere ilham bolup ornaya. Mehrwan bagşy sazandalarymyz, milli bagşçylyk saz sunmagy otumuda kemil aydım sağlar bilin halkın haqidasında yaşayan xalipi baxşı sağdınalarımızı bir buysınmağı haqqıdırs. Muxu baxşı, Ora Sariyev, Gelli Uğurliyev, Toğur Berdini Yadov, Kiçi Gelli Muradov, Geç Gelli Amanov, Gelli Mehmet Urad Guliyev, Urad Nepet Devlet Nadarov, Devlet Gelli Öktyirov, Urad Begniyadov, Japar Nepetov, Baqı Tüylü Otuzov, Sarmın Khudayverdeyev, Gurvan Seyit Mehmedov, Rızağulu Ataev, Mırat Bağşey, Iwaz Mırat Bağşey, Durdu Mıradov, Qaygısız Çareev ve başqa da Enshimi Ussat Bağşı Sazanlalarımız Milli Aydımsal Sınotumuzun üst müzine ulu qoşunt qoştular. Meshkur Khalipoların sınot elimin neki yolunu xadir kovatda yansk Bağşı Sazanlalar UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli nusxalarynyň sanawyny girdilen türkmen halkynyň duýtar ýasamak senetçiligi, duýtarda saat şalmak we bagçylyk synawaty köp ýyllar bäri dünýä halklaryny haýran galdyryp gelýär. Gunnogorun beýik akyllary we nusxaw şahyry Magtumul Prağynyň doglanynyň 300 ýyllyk şanlı bayramının giyinden bellenleyen Pəxın Payxas Ummani Mağtum Ulu Prağiyyilini Türkmen Duğutarının Şavram Şelpilerinden çıkayan şirin muqamlar acayip devurmudun. Bağtiyar zamanamudun belint vatbu olup yanglanya. Yurdumudun yaş bağışı sazanalarının şirvan perdelerde yanglanyan aydın sağlıları bilen gelecekte bağışçılık sınu otumudun xasam öfsirilmugunu ulu qoşunatlarını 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 qoşunatlarını

Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamyň aýk paýta berme bilen açylyp, gülnama berlen medeni durmuş magfatly binalar garaşdy. Kemenshilik beýterap durup gelen san döwletimiziň nurany keşbini öwürýär, usgunça ýa-da hemde ýurdumyzy gadanlygan öçüççüriň beýany würliýär. Baxtiyar Raýat tarapynda hyzmat edýän Daşowuş spa şolaryň merdir. Ýäderki, tömüs günlörüniň spa adamlar ýokury derizdäki denzeliýar, saglygyny keldiýär.

Ädirki dowam edýän tomuz basmyndan nowataky dähmet ruhudyna çykan Bagtiýar raýatlamyz bu ýerde diň jalyar. Şolary watyň özüne sanatlar berki diýerler. 4,5 gektar meýdan eýil ýaş baýxananyň döwrewa binasy 3 gatdan awarat bolup, ol şu döwrüň iň kämil lokmaçylyk injamlary bilen öpjün edilendir. Spaxanada ifafi bezaş usullary 1250 metr çuňluktan çykarylýan, 54-57 dereceli qalgınıqdaqi mineral su arqali amala salya. Bir yerde sağlıklarını qoğulundurmağa istəyvillir yan, adamların hatarları barqa artya. Belli bol şeyali, onna da sadu ulayetinin şeride yordumunun əhli künceplorunun yaşayicilari sağlıklandik ediyyalar. Spar xananın tövrəvində amatlı şərtlərin dörədülən yerləri, adamların dəyəri, adamların dəyəri, adamların dəyəri, Şpahananın esasi artıqmaşlığı bir yerdə sağlığını bejetmək hem də din zalmaq üçün əxli şərtlərin göz önə Bu orta adamların bir yerə gəlməyə olan istəklərinin iyidir artmağın üçün edir. Şpahananın bejetdiyi yer ata suların bölünüş topar boyunca kimiki düzümünün esasi ayrı tinəqlərinə yod, bromlu mineral su qatablanır. ol bolsa durluk etelleri becermäge hemde öňüne almaga gönük durlan becergilerin esasyny kesgitleýä. Yani bir ýerde uragry, belagry, diz boğunlarynyň agyrlary, şeýlede hereket dayans ulgunlaryň aky ner, deri, demal şiýollaryň aky agyrlary we başga da bir näçe kesellerin görnüşlerini bejermekligä dolmun Şifaxanada Ahriman Aqadamyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ensiklopedik kitabyna melkenlik häsiýeti beýan edilýän, kerenli türkmen sehratyna bitýän dermanlyk ösümliklerden melhem çaýlaryň durly görnüşleri taýarlanyp, adamlara köderlenýär. Şifaxananyň bezer bölümine parafin, azakrit we palçyk bilen bezer magnetoterapiýa hem-de ingilerle ultra ýokary tolkunly tok bilen Suwasi uqolama dermani ötsünlüklerden tayaranyan erginler Suwasi uğurğa çekeje injam bilen bejers şöhlüli vanlar we beylikki bejers usullary amala asarlyar. Munu üçin bir yerde ornaşdyrylan kämil injamlaryň güýjünden netijeli peýdalanylýar. Sipahanada bir wada adamlaryň 200-si dinç alyp sipatap bilýär. Olara zerur bolan ähli şertler we mümkinçilikler biyerde oturdilin in zanbarin ehlisi, dunyanin un davaji kampanyalarini undirlin, in heder ki zaman khasetlerlin tapadlaniya. Sonun sin ispa khananin ansa taqilini qora taqlamaktaki keselerin un nalmaktaki khalmatlar diten ulidir. Turkmenistanin prezidentinin yurdimidi, durmusiq tisaditadan istirmen maksat damasini yarini itirmek bonca anlip balayan isler, heder yurdimizda barka istirnuklari vettaniya. gadanylyan zähmet yegişlerine adamların belet ruhy aydyn duýulýar. Munyň ýa-da günäşli adam maradaky aladanyň ähli zatdan ýokardy goýulýan onuň netijesidir. Munyň ýa-da döwletimizde ýöňe surlyan işleriň halkymyz tarapyndan doly gollanylýan onuň futnamasydyr. Şol ösüşler raýatlarymyzyň bahtiýar ýaşamaklaryna gönük turan ösüşlerdir. Hawa, bu gün daşalyş bahanaty adamlaryň höwüsleniň ýerine halkamady asuda awadan durmuşda <laughs> yaşadyan Luqman arkadamyň hemde arkadaly gahrymat herdalymyň adyna aýdylýan alqyşly sözleri ýüreklärin törnä çykýar. <laughs> Bu wagtda Pekin paýhas ummany maqtum bolýan Prağa ýylnada ýurdumynyň bagtyar raýatlarynyň täze tepkitlere tarap berk anym bilen adam urmaklaryna ýardym berýär. <laughs> Sipahanada din zalyan bagtyar raýatlarymyz şular ýaly döredilen şertirmin köçlükler üçin

Men da şu şifahanasına dinç almana geldim. Bu acayip şifahanada dinç almak insan sağlığını berkitmek için ähli mümkinçilikler döredilen. Şifahanada gülür yüzlülük mallarımız bizim dinç almağımız sağlığımızı berkitmek için ulu yardım edi. Daşoş Şifahanasına hem yurdumuzun dürlökünçüklerine ildeşlerimiz dinç almana geliyor. Bizim yılın yılına şeyle doğru döle mümkünçülüklerden peydalanıp Daşoş Şifahanasına dinç almaya geliyoruz. Hem de sağlığımızı berk ediyoruz. Şifahananın öz buluşu ayrıtındığı bar Onun minerallara bay olan yoğudlu, bronlu, suyu sağlığımızı becermekte ulu melhemdir. Daş tövrüğü bağı ve sanlığı beslenen Daşoş Şifahanasında hem kahraman arkadağımızın arkadağlı kahraman kahraman seyadarımızın sayesinde yılın bütün devamında bahtiyar rayatlarımıza gövnecay hizmet etmek için giy mümkünçülükler hem de ördülüptir. Baxtiyar bahtiyar halkımızın avadan parahat durmuşta dinç almak için dördüp beri mümkünçülükleri üçün milli liderimiz kahraman arkadağımıza, arkadağlay, kahraman seyadarımıza köp köp sağ olsunlar ay diyarız.

Çünkü biz gelemizde bu şpahanada bizi 50 yengi lukmanlar, şepahat uyaları e, yokar derece kavur ettiler, keselmizi anıkladılar, o, ne maslahatlar verdiler, o, hem de şertler derettir. Ava, şu şeyle yokar derece amatlıkları olan beceriş otogları, suğuyla becerleyen, okulamayla becerleyen, böyle ki şöklerle becerleyen enzamlar, enzamlaştırdıktır. Bu fırsattan peydalanıp, kahraman arkadağımıza, Ama peder yolu devam ediyen arka dağlı kahraman serdar Köp köp sağ olsunları aydiyarın. O yolun canı sağ olsun, ömürleri uyum olsun, belirli aman olsun. Yurdubank Daşarı İşler Ministerliğinin Pakistan'ın vakili etvilen geçirilen gepleşikleri iyi için kesehsiz maksus olayım. Onunla hızmattaşlığın durlu uğurlarına değişli meseleler ara alıp Turkmenistanın daşarı işleri ministerliğine Pekistan'ın Milli Logistik Korporasyonu'nun yolu başlayı, Faruk, Farruk, Şahsat, Ravon mülen geçilen duşuk neticeli tarapdan kestetlendi. Onun devamını ulu logistika podoluna hızmattaşlı kutusanın üstü aşır geçirilen yüklörün muktarını köpeltmek, gümürük amallarını yenileştirmek, port infrastrukturasını iş yenileştirmekle almak bilen, ulov üstü aşır geçirilgelerini ölçün almak bilen, ulu üstü aşır geçirilgelerini ölçün almak Gewp devletler Prezidenti Ferdar Berdimuhammedowing uly ulgymyň üstünlikli durmuşy ösdüren öňünki teatrynyň möhüm ähmiýetini bellädiler. Şunun bilen manukda Türkmenistanyň geografik tadin amatli yerde yerleşmegi, dürli ýurtlar bilen uly ulgymyň hyzmatdaşlyk ösdürmäge giň mümkinçiliklärini baradyg Gunnoor <laughs> bilen Gunmatarın arasını amatlı çeyakta yerleşen Türkmenistan'ın ulu üssanşır geçirgelerinin mümkünçülüklerinin peydalanmağı hedir kuatı ulu qızıqlanma dörü diye. Berlin şiyalı bat çeyak halkara sevdanın iyi çeyakta yerleşen Türkmenistan'ın Ädirkide urdu durly yurtdurun arasyny ulu ulgumyna hyzmatdaşlyk ösdirmek bolsa giň meşhurly işler amala aşyrylýar. Bu urun iş şeňleşdirilmegi ykdysady gatnaşyklaryň berkidilmeginiň möhüm şertini emele getirýär. Bu Bə urda beý köpek ýolunyň möhüm çatyrygyna ýerleşýän türkmen sanyň ulu islanşyr geçilgeleriniň işini kämilleşdirmegi giň ýol açýar. Döwüşiň ahyryny ulu ulgumyna hyzmatdaşlyk mundan beýläge ösdürüljek diýen Bizim gepleşiklerimize işen hiyasiyet mahsus oldu. Esasi ara alıp maslahatlaşan meselelerimize köp tarafı hiyasiyeti bilen tapahutlanı. Bu meselelere köp yurtların dağıladığı gepleşiklerin bir neşe tapkırdan avarat bolmağın şeritlenirdi. Türkmenistan hem metraplayın giyin halkara hizmet taşlığına. Dünyanın öngde varcı tecrübelerinin, teyze işlep tayarlamaların ölümçülüğe giyinden oranıştırılmağına ayretin Olu Türkmenistan'na durmuş eçirleyen daşar siyasatın esasi uğru olmak bilen yokoru neticeleri betleniyar. Şunu koynalardan yurtların arasında ehli uğurlarda, şolsanına uluğ uluğun monşa hizmat taşlıkta giyin mümkünçülük açılıyar. Bu uğurda khe Türkmenistan'ın mühküm ornü teyze başlangıçlara bağdalıgıdır. Gepleşiklerin yokoru derecede geçirilmekine dörüdülen mümkünçülü için Türkmenistan'ın hormat prezidentine savuz nacarın. Ähli uglurda hyzmatdaşlygyň giňerinde ösdürilmegi gatnaşçylaryň berk binýadyny üpçüne Yurdumun kärhanlaryny häzir günlerde alyn parlament işler ýokur diýip gine Bu ýagdaý garaşçylygymyň 33 njy ýyllyk şanly toýunyň münasip garşylanjakdygyny alamatlandyrýar. Ya. Dürli ugrlarda tejribe toplamak işleri yokur deyip günü amal asırmağa min köşlük var ya. Bu yağday adıq bolçlığın öpçün etmekte ehmetliler. Paytatımıdaki paraha tosusi kerhanasındaki işlerin nuskoluk dögeyi belli aliklidir. Häkim paihat umma alay martumuly prağyllyň her bir ýeş günni üçinliklere we demek mukaddes garaşdyrmanyň şahyny bayramly soýutly garşylamak aşgabat şäheriniň äki hususy kärhanasy üçin asrlaryň daýa we urly bu toplumda taýarlanyan ýokorki ekologiýa taýdan arassa türkmen önümleri sarp edijiläriň uly islegini ýeýer bolýar. iýişiň esasy ugry bilen utgaşlykda köşüli xarit nişany şöhretleriň öňündäkçiliginiň ýoly goýulmagy köp ugry iýişleriň oňa netije berýär. Otuda goýulan şöhret öňümleri Awstriýanyň, Germaniýanyň enjanlaryna öňürilýär. Ýokary hili öňümçilik desgalanyň Awstriýanyň hünärmenleri tarapyndan iýişe girdilmegi aýratyn belli alakdadyr. Öňümçiň zerur bolan et hojalyklardan tatynan ýa. ilin etten tayarlan yaş yokla da önümleri yokor hilli bildirliyen talaplara doğal layık geliyye. Ve önümler yordumuzdan naivaş kataplan ya. Şoklatların Evropa ünlülerine layık geliyyani hünermenler aydiyyalar. Köşülü xarit nisani şoklat önümlerinin her günne iki ton odun qoğrağı önürlüyü. Islayın köpölmegulen önürlüyü. Islayın köpölmegulen önürlüyü. Islayın köpölmegulen Herki zamanın kemil insanlarını öndürleyen önümler alık bolçılığını dörötmekte öğren mökümdür. Dövrabab milli önümler bereketli saçaklarımının bedeni orlaya. Önümçülük lembarlikte yakılmataşlar ile dihtilabdan alalaşıkların bağlaşılmağı işlerin yokları neticiyetini öpçün ediyya. Bu ithalasyon önümlerin tarif edicilere bökdönsür yitirilmeginne uli ahmeti vardır. önümlere içerki bağlarda boşu yali. Sevitin yurtlarına da itten barqa artacak dana hırmatlaşlığın dereceti tatiqlaya. Yurdumundan senayaga taydan ötüşünün yukor depkine iyi olmaqi, köp taraplı işlerle berk bağlanışkallar. Şunlar da sadece yurtlardan getirilen haritlerin oran tutuyan önümlerin önlülmögi esası uğur oldu ya. Şu yorul yani baş maktad edinyan Ashabaşegar <laughs> naki parahat hususi kealxanatı naki işlere ruhu netlik maksusur. <laughs> işlerin köp ugurlu kiyatiyeti toplum üçün bay tecrübe toplamağa mümkinlik berdi. Hemişe gözlewde bolup täde belentliklere qadam goýan karxana işlerini döwrün talabyna görä amal aşyrmak bilen degişli önümlärin bolçlugyny döredi. Eksport babatda ýa-da mümkinlik artdyrýa. Daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen birlikde içki teri işleri ýetäsinde öňülýän Ünümler, ağırlık borçlarına dörtmekte yuqor <laughs> kiyli milli önünör arkadaar <laughs> gaxamal tiyadarindan arıq bolçulog boncha kifitlian wudipelerna layiqlıqda il yeterli baxalardan ilata yeterliya. Ehli wabatta istegilerin ögrönülmög <laughs> neticetini ögrönülmög neticetini Xaridarning ko'pligi paraxit xususiy korxonasining ishining yuqori darajasini tasdiqlaydi. Yerigilarning aytsa, kechani ayda paraxit xususiy korxona tomonidan yuqori xil o'nimlarning ko'p miqdori Parahat hususi kerhanasının pekim paykız ummani maqtum olu pırağı yelişiynem ulu meynaması var. Hormat prezidentiminin telekeçiligi, hususiyetçiligi, üyesinme koyunca durmuşa geçiriyen özgürtmeleri parahat hususi kerhanasının iyi işgahlarini tezi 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 -te -te Kerhanaryň agdy bir işçi hünärmenleri döredilýän şertler mümkinçilik berýär. Hormat prezidenti bir arkadaşly gahrymat edýärdi, hemde türkmen halkynyň milli lideri, türkmen sanyň halk maslahatynyň başlygy gahrymat arkadaşymyza alkyş hem hoşçaklyk söz Hormat prezident bilen parasatly başdanlygyny kiçi we orta teleke çilin ösdürilmegini gönüktürilen tutumda işler, hususi işçiler üçin döwlet tarapından tarapyndan dördilýän ýeňillikler diýar bilen şaharyany döwrewap önümçülüklerin işe girdilmegine, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan ýokary hili önümleriň bolşulygynyň üçin edilmegine özüniň oňyň täsirini Alaytada soňky ýyllarda diýarymyzda ýerli çyg malyň gaýtdyny işlenmeginiň hasabyna ekologik taýdan arasy ady qaryýetleriniň öňürilmegini, hususy ulgamyň wekilleriniň işçiňle hasam aýdym duýulýar. Döwletimiz tarapyndan hususy ulgamyň wekillerine berilýän gollawdyr kömekler Lewa polatynda öwüniň öňe netijelerini berýär. Welaýatyň telekeçileri döwletimiziň ötüşiniň dürli ulgamlaryny ýokur öňümçilik görkezleri bilen täze täkmet üstünlüklerini adanýarlar. Iyish ümdegi barxaa ilerlayan xufufi önimçiliklerin xatarini na gunnogur volayatin qerciyo itrabini erleshen. Turkmenistanin senagatçilar və telekeçiler berleshmetinin alafi, xeptelik xarit nishanli çörek və xufufi önimçiligin qorkodmak bolor. Xufufi önimçilikte önirlayan yokor xili önimdir, volayatin itraptir shakallarinin soqdani kodlarinin onlor çatna uradilib, barxaa ulu islige yevoleyan. Sufi önümçülükte zekme çekken kunermelilerin aglavasının yanşlar olmağı xansan bu isan nırcdır. Ekologik tadin arası tağamluğu illiyeter bakalardaki önümlürü bilen ilat arasını gingden tanalyan bu önümçülügu, daşari urt önümcülürünün kemil encamları oturdulup, gelecekte de keptelik xarit nishanı bilen tayyarlanayan xaritların gorunuslarının izgiderli arttırılmağını araçaliya. Hadir kuatda bu yerde çörek ve sücük ökü 32 gorunus tayyarlanılip, Her gece günnizde 110 kilogramı, her ayın dovamının olsa 2,5 tonası önürlüye. Laita bu yerde heptelik xarit nişanı bilen önürlüyen süzcülüklör, kökülör ve beylekü önümlör müştörlörün kovuz filen fatinaliyyen isleglik xaridini uğurlüye. Önümçülükte çörök ve çörök önümlerinin kevr görünüşlerinin tayarlığını yanıgınam belliyip geçmek gerek. Fufi önümçülüğün işgaları eşiretli zamanımızda telekeçiler için dördüleyen acayip mümkünçülükler. Eğitgiderli devlet kolluğuları için Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımıza da ve Hormatlı Prezidentimiz Arkadağımıza Kahraman Ferdarımıza alkıştırlarına gelarım. Hormat Prezidentimiz binin 54 bäkwidini göniňdirlen beren tämagyň we öýjükleriň meri, ýurdumyzy öňürilen agyq önümleriň möçberlerini artdyrmak we halkymyzyň agyq önümleri bilen ösün isleglerini qanaýatdyrmakdan waraýdaryn. Öňdög öýlen aýdyny bölepleri ýerine ýetirmekde maýqallı önümler önümçilik Türkmenala un we unasy önümleri kärhanasynyň işçilärim, öňürçülükli işemek Pexin Paykhas Mani, Maqtum Ulu Pragu yilini bu karkhanada önimlerin nirli gorunuslari öndirilib, ilatimida yitirliya. Yurdiminin Edirmen Bağvaday xallarinin yilin yilini bereketli toproqdani öndiriyan boğday xatlilari Oğov Hozilonlu Esad Puudoklarin biri olin, qallan qaytadan ishlayan karkhanalarin ish tepkililerinin öngi illirilimeyine ulu yardan meriyar. Dünyanın öhen teknoloji enzamlarının üçün edilen bu kerhanlarda işlerin dövrün talaplarına layık alınıp barmağı neticesinde öndürleyen ağlık önlülerin hil derecesi yok orlanıp, onların görünüşleri barha artyar. Hormat prezidentimizin yurdumuzun ilatını ağlık önlülerinin üçün etmek barıda öngde oyan vizipilerin durmuşa geçirmekte, Margalla önlüler öncülük birleşiklik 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 Kerhanan ölümçülük bölümleri dünyanın belli kampanyaların kemil teknoloğulu encamlarlarının üçün edilip, olor teziriveli hünermeliler tarafından kompüter ulo markalı dolandırılıyar. İşlerin sağlaşıklığı yolu koyulmağı neticesinde daşırı urtlarından getirilen ölümlerin oranı tutyan ağlık ölümlerini öndürmek işlerinin depkini barha yokorlanyar. Kerhanada herkuvatta unu ve unu ve unu ve unu işçilerin asırlı zähmetleri neticesinde öndürilen uğunuş ölümleri durlu ölçüdeki oğudan gaplara gaplanılar. Öndürilen ağlık ölümlerinin kiyil derecesini üpçün etmek bolsa kerhana işçilerin esasi baş maktadı olup türyar. Bu yörde öndürilen u ekologi taydan arasada olan uğun ve uğunuş ölümlerinin ilatımız iyi derli üpçün Halkımızın uun və uuna sörünlerine olan ösen itlerlerini kanaatlandırmakta tutun yerli zähme çekken bu kerhanan işleri pekhin ummani, mağtum olu prağı yılına iş öndürcüklerini barxa arttırarlar. Uun ve uunaş kerhanasının işleri halkımızı yokorhili <laughs> <laughs> alik önmerlerini öpün etmekte alip bariyan işler üçün Türkmen halkının milli lideri gahraman arkadağımıza, hem de hormatı prezidentimiz arkadağımıza, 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 Turkmenxana Döwlet Birleşiginiň Balkan welaýatynyň näkiy gyzyl arwat şeper haçylyk kärhanasynyň gelin gyýlary ber karar döwletiniň täze iýamynyň galkynçda urunyň pehim paýhys ummany maqtumuly praýyrny ajaýyp isliklikleri hesap öwge munasyp işlerimi bitirmek we şeriatlarym. Gelin gyýlarymyň çäksiz ihlas zekini tapyrgysyz usbatlyk bilen taýsyz synowy derejesine götürilen nepis halarymy Türkmeniň adyny dünýä meşgul eden ajaýyp milli kymmatlarymyzdyr. Merdani xalqımızın asırların jümüşünün gol başalıp qaydayan şoqratlı milli mirasını və medeniyetini xamsan belində götürən türkmen xalqının milli lideri Qahrman Arqadamızın türkmen xalqı xalqımızın acayib arzularının, məhr muhabbətinin aynasıdır. Ol atababalarımızın geçişen şoqratlı yollarını renklərin dili bilan yazan yuruk yazılıdır deyən dürdənə sözlərimin aydın sübutnamadır. Şu xaqiqata hakykata Xali Döwlet Birleşiginiň gadalar we çeper haçyl nepis xallar sinanyňda da müňe göz ýetirmek bolýar. Birleşiň ugurdoş kärhanlaryň arasyny hemişe öň hatarda bolma bu kärhanyda insan eli bilen dürdilýän gözellikleriň üm kämil hukmyny bütün dünýä ikrarnamasyna olin, bolan Türkmen halkynyň şan şöhratyny hatam belendi götürmekde nusxalarlyk işleri bitirilýär. Bu yerde dokolyan xali önümlörün ekli senyali, e yokor xililig bilen tapavutlanıp içerki ve daşarki bazarlarda uli islegden peydalanya. Kerxana oyuncu şu yulin geçen ayinna 1676 iine 4 metrlik durlu ölçü ölçü ölçü

alqaşdylar nädialar. Hormatlar, <laughs> nu wasa yurdumyň welaýetlerini we Aşgabatda 23-nji awgustda 20-den 24-nji awgustda saat 20-nji bolup howa Türkmenistanyň gidermetrologiýa wagtynda haýyk ullugynyň merýany habar bilen Қалкан вуланэтына аз кенбулытты Қова вулб адемрадыб ку нордон тилдез кунт до 9-14 метра 22-27 градус майл, гунни 36-41 градус кенарик тараптар норфа, 32-37 градус ұсу оларм. Ahal volantin az bulut hava bolup bu nordun tildes kuntu sekil 13 metre yetken şimal ufer hava gecetini 20-25 gradus mayil. Bu nidini 35-40 gradus ısı Mar olatini açı xva or demradq kun ordun tedes kun 8-10 metr yetyan şimal ufer. Xva gecesini 17-22 gradus mayl, gunnedini 33-38 gradus ısı olar. Leva polatini açı xva or demradq kun matrdan tedes kun 9-14 metr yetyan şimal ufer. Hova gecesini gradus 33-38 gradus ısı Daşawr golatyny ýetgäp durýan bu hawa bol. Demirat kimi ordan 9.14 metre ýetýän şimal ufuk hawa 17 17.20 gradus günlüdini 30-35 gradus maýyl bolar. Paýtatymyz Aşgabat açyk hawa bol. Bu ýerden tiýe 10-13 metre ýetýän şimal ufuk. Hawa gejetni 20-23 gradus maýyl. Günlüdini 38 40 gradus ısı